İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım. Salam mehriban idişler. Hoş geldiniz bizim şugünkü programmamıza. Tidin şugünkü programma qoşulup bilýäningizde men ören şat. Men her separ siz bilen bile şu gepleşikde bolmaga sabırsızlyk bilen garaşýan. Men şu temalarda gurrun etmek bilen siz bilen bile köp zatlary öwrenýän. Biz geçen gepleşigimizde nämeler öwrenip geçdik? Biregi başlamak barada bir näçe ayetlara sizin bilen seredip geçdik. Men şuňky gepleşigimizde ýene-de şol temada dowam etmekçi, ýene-de siz bilen käbir ayetlary paýlaşmakçy. Şuňky men sizin bilen seredip geçik ayetlarym goý siziň ruhy goşuntlygyňyza goşunt goşdum. Hudaýyň mukaddes sözi men geçen gepleşigimizde aýdyşym ýaly ol diri, güýçli, hem biziň eýän pikirimizi, aňymyzy barlap bilýär. Hudaýyň sözi. Bu barada biz Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 12-nji aýatyna seredip geçipdik geçen gepleşiklerimizde. Ene biz biregi başlamak barada seredip geçen zatlarymız Luka kitabyndan käbir aýatlara seredip geçdik. Aýratynam biz 15-nji baby seredip geçenmizde näme gördük şu ýerde? Bir kaky hem ogul barada köp zatlary öwrendik. Olaryň biregi bolan gatnaşygy barada. Ona näme diýdi? Bu oglun on ady şol babyň ady ýeten oglun Tymtaly. Ýeten diýmeklik bärde ol kakasyndan özüne beriljek puly, miras hökümine beriljek puly öňünden alyp ol başga ýere gidip, başga şähere gidip puly ýele söwürüp, ýene-de ýydyna kakasynyň ýanyna gelene kakasy ony nähil garşy aldy. Udokdan gelýän ogluny görüp, kakasy şoňa tarap ylgap, onu gujoklap, ogşady diýär. Ol şeýle mähirlilik bilen ogluny, şeýle süýgü bilen garşy aldy. Siz öz durmuşyňyzda oýlanyp görüň, eger siziň başgalaryňyzda şeýle ýagdaý bolan bolsa, siz muňa nähili jogap bererdiňiz? Bu ýagdaýa nähili garardyňyz? Edil şu kaka ýaly ogluňyz size garşy günä edenem bolsa, onu bagyşlap, süýgü görkezip bilermidiňiz? Şu kaka bilen ogul baradaky tymsal bize Hudaýyň bize bolan süýgüsini görkezýär. Biz günnelik durmuşymyzda, aňymyzda, pikirimizde Hudaýa garşy günä etýär. Ýöne Hudaý biziň günälerimizi bagyşlaýar näme üçin? Men geçen gepleşigimizde diýdim, İsa Mesih biziň üçin haçda ölüp, öz janyny pida etdi. Ol biziň diňe geçen günälerimiz üçin ölmedi. Geçen günälerimiz, häzirki şu günkü günälerimiz, geljekde etjek günälerimizi öz üstüne alyp haçda öldü. Şonuň üçinem Hudaý biziň Hudaý bilen gatnaşygymyz dikeldildi. Şol İsa Mesihiň eden işi üçin biz Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda bolup bilýärdik. İsa Mesihi ynam üstü bilen Hudaýda bar bolan zatlara eýe bolup bilýär. Siz şu Hudaýyň merhametine hem Hudaýyň halat etişine eýe bolmak isleýäňizmi? Eger isleseňiz İsa Mesihi kalbyňyzda kabul edip, sizem günäleriňizi geçirdip bilýäňiz. Hudaý siziň günäňizi geçirmäge taýýar. Ýöne diňe İsa Mesihe bolan ynamyň üstü bilen şeýle etmäge taýýar. Men size kalbyňyzy Hudaýa açmaga çagyrýan, kalbyňyzda nähil garankylyk bolsun, nähil günä edenem bolsaňyz,
siz Hudaýa gelip bilýäňiz. Sebäbi ol yürekden, tüýs yürekden toba edýän adamy ýa-da aýaly geçirmäge, bagşlamaga taýýar. Şoň üçin men sizi şeýletmäge çagyrýan. Indi şuňky gepleşigimizde men siz bilen Markus kitabynyň 11-nji babynyň 25-nji aýatyny okumak isleýän. Ene bu aýatda İsa bize beýlekleri bagşlamagy buýurýar. Beýlekleri bagşlamagyň nähili wajypdygyna siz üns beriň. Hudaýa doga okumaga durun mahalyňyz birinin öýkü kiýnäňiz bar bolsa, onu bagşlaň. Şonda gökdäki ataňyz hem siziň ýadyklaryňyzy bagşlar. Markus 11-nji bab 25-nji aýat. Ene şu aýatdan görüşimiz ýaly Hudaý bize biziň kalbymyzda birine garşy öýkü kiýne bolsa, şonu bagşlamagy bize çagyrýar. Hatda dili doga edip oturan mahalyňyzam diýe. Şu kalbyňyzda öýkü kiýne bolsa, siz onu bagşlamaly. Näme üçin? Sebäbi kalbyňda öýkü kiýne bolup Hudaýa geljek bolanyňy bu bolmaýar. Hudaý seni eşitmeýär. Sebäbi ol bilýär, sen kalbyňda Hudaý bilen gatnaşyňa garşy bökdünçlik bar. Öýkü kiýne bar. Sen kalbyň dolu Hudaýa açyk däl. Kalbyňda rahatlyk ýok, kalbyňda azatlyk ýok. Seni şol öýkü kiýne ýaly ýa-da özüňe garşy günäden birine garşy şeýle ýigrenç zat taklayan kalbyňda. Ene bu zatlar biziň Hudaý bilen gatnaşygymyza bökdünçlik berýär. Şoň üçin men hem sizi çagyrýan. Kalbyňyzda öýkü kiýne bolsa bagşlaň. Şonu gökdäki ataňyz hem siziň ýadyklaryňyzy bagşlar. Eger biz öýkü kiýne kalbymyzda bar bolup beýleki birini bagşlamasak, Hudaýam bizi bagşlamaýar. Hudaýyň sözi bu barada gata anyk. Ýöne biz köplenç günlük durmuşymyzda şu zatlary bilsegem, aýby ony hakyky söz hökümine kabul etmäni durmuşymyz dowam etýär. Kalbymyzda öýkü kiýne saklaýar, kalbymyzda ýigrenç saklaýar. Ýöne biz şoň netijesiniň şeýle gaty güýçlüdigini biz bilmeýär. Sebäbi biz olary bagşlamasak, Hudaýyň sözü diýär, biz hem siziň ýady, men hem siziň ýadyklaryňyzy bagşlamaýan. Ene bu gaty wajyp. Hudaýyň mukaddes sözü näme diýär günä barada? Söýgü diýär, hemme zady bagşlaýar. Hudaýyň bize bolan söýgüsi, biziň bar günälerimizi geçirdi. İsa Mesih'iň üstü bilen. Şol bir söýgüni biz beýlekleri de görkezmeli. Hudaýyň bize görkezen söýgüsini biz hatda biri biziň garşymyzda bir näçe gedek günä edenem bolsa, şol Hudaýyň bize beren söýgüsini bizem beýleklere bermeli. Öz birek-birege bolan gatnaşygymyzda. 1-nji Korintoslar kitabynyň 13-nji babynyň 7-nji aýatynda söýgü hemme zady bagşlaýanlar diýär. Siz muňa ondan ýaňyzmy? Siz şu wagt öz kalbyňyzda size garşy günäden birine öýkü kiýne bolsa, siz şol adamy şu wagt ýa-da aýaly söýüp bilýäňizmi? Hakykatdan. Eger siziň jogabyňyz ýok bolsa, onda Hudaýyň mukaddes ruhy, Hudaýyň öz siziň kalbyňyzda öz işini etip bilmeýär. Sebäbi o ýerde kalbyňyzda bökdünçlik bar. Kalbyňda azatlyk ýok. Rahatlyk ýok. Şoň üçin Hudaý şeýle ýagdaýda biziň kalbymyzda işläp bilmeýär. Ýene de 1-nji Petrus kitabynyň 4-nji babynyň 8-nji aýatyna şeýle diýär. Söýgü köp günäleriň üstüni örtýär. Odaly bilen bir-biriňizi janynyň söýüň. Sebäbi söýgü köp günäleriň üstüni örtýänler. Edil Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylşy ýaly, menem sizi bir-biriňizi janynyň tüýs ýürekden söýmäge çagyrýan. Sebäbi söýgü günäleriň üstüni örtýär. Biz Hudaýyň bize görkezen merhametini hem bize görkezen söýgüsini beýleklere görkezmeli. Şoň üçin bize İsa Mesih şonu göreldi hökmünde görkezdi. Biz şoň ýaşaýşy ýaly ýaşamaly beýlekler bilen gatnaşygymyzda. Ene Hudaýyň mukaddes sözi näme diýär? Galatiýallaryň 6-njy babynyň 1-nji aýatyna seredip geçeliň.
Günä edeni mülayimlik bilen dogry ýola salmaly. Ene bu Hudaýa şöhret getirýän hereket. Her bir İsa Mesih'e inanýan adam bir günäden bolsa, ony mülayimlik bilen dogry ýola salmaly. Erbet tüzler bilen gyýgyryp, şeýle ýagdaýda olary dogry ýola salyp bilmeýär. Eger biz şeýle etmek isletek, ol adam ýa-da aýal bizi dinlemek islemeýär. Siz oýlanyp görüň, size biri şeýle gaty ses bilen gaharlanyp dogry ýola salmak islese, siz dinlersiňizmi? Elbetde dinlemersiňiz. Şoň üçin bizem beýlekler barada şeýle pikir etmeli. Eger biz özümiziň islemeýän adamyzy, näme üçin biz beýleklere berýär ýa-da olara şeýle erwetlik etip bilýär. Günä edeni mülayimlik bilen dogry ýola salyn. Ene Pavlus bu barada şeýle diýär: "Ey dogurlar, eger kimdir biri günäniň toruny düşen bolsa, siz, ýagny ruha göre ýaşaýarlar, ony yumşaklyk bilen dogry ýola getiriň. Emma sinege düşmedi ýaly, özüňize de güdükçilik edin." Galatiyalar 6-njy bab 1-nji aýat. Siz Pavlusyň duýdurşyna gowy düşünýäňiz bärde. Täze ol ýöne köýje bize şeýle düşündirýär. Sen mukaddes ruha göre ýaşaýaň. Şoň üçin mukaddes ruha beýlekleri sen üstüň bilen yumşaklyk bilen dogry ýola salmaga mukaddes ruha ýol ber. Mukaddes ruh şu zatlar etýär, biz etmeýär. Şoň üçin siz beýleklere bolan gatnaşyňyzda yumşaklyk, mähirlik bilen hereket etmeli. Aýratynam bu biziň ýurdumyzda şol ýygnanşyklara baş tutarlyk edýän pastorlar üçin hasam wajyp. Sebäbi olar Hudaý tarapyndan saýlanan baş tutarlar, hem şol özüne berilen ýygnanşygy söýgü, merhamet bilen iýmitlendirmeli, hem şeýle dogry ýola salmaly. Gelin häzir 2-nji Korintoslar kitabynyň 2-nji babynyň 5-nji, 11-nji aýatlaryna teredik geçeliň. Ene şu aýatlarda Pavlus bize garşy günä ederler bagşlamagy ýene-de bir gezek duýdurýar. Olary dogry ýola salmaga bize maslahat berýär. Pavlus bir İsa Mesih üçin özüne güýçli ynam bolan adam. Şol her bir ýygnanşykda ol Hudaýyň hakykatyny aýdyp, mülayimlik bilen beýlekleri ýola saldy. Ene bu İsa Mesih'e inanýanyň hereketi. Mukaddes ruha ýaşaýarlaryň hereketi. Eger biziň ýurdumyzdaky pastorlar siz bilen şeýle mülayimlik bilen sizi ýola salmaýan bolsa, onu olar mukaddes ruha göre hereket etmän, tene göre hereket edýärler. Ýöne siz şonu da mukaddes ruha göre hereket edip, oňa Hudaýa hormat, şöhret getirýän ýolda pastorlara jogap berip bilýärsiňiz. Sebäbi biziň her birimiz öz hereketimiz üçin Hudaýyň öňünde jogapkar. Meni gamlandyran adam diňe meni däldi, belli bir derejede hemmäňizi gamlandyranlar. Köpçüligiň ony ýadgarmagy onuň üçin ýeterlik jedadyr. Ol bütünlüy gamlaýyna batmaz ýaly, inni ony bagyşlamalsyňyz, teselli bermelsiňiz. Haýyş edýän, ony dogurdan da söýýändiňizi tasdiklaň. Şoňa görä-de men şol haty sizi synamak we her bir zatda tabin bolup bolmaýandygyňyzy bilmek üçin ýazdym. Siziň bagyşlan kişiňizi men hem bagyşlaýaryn. Sebäbi men hem birini bir zatda bagyşlan bolsam, bagyşlanymy siziň hatyraňyz üçin Mesihiň huduryna bagyşladym. Men muny şeytan bizden üstün çykmasyn diýip etdim. Onuň kezzaplygy bize ma'lum ahiryn. Pavlus bize bärde iň oň esasy maslahat berýän zady, eslenlik ýagdaýda şeytan bizden üstün çykmasyn diýär. Eger şu wagt siziň kalbyňyzda öýkü kine bolsa, sizem onu bagyşlap bilmeýän bolsaňyz, bu näme bolýar? Şeytan sizden üstün bolýar. Şeytan sizden üstün çykýar. Sebäbi siz tene göre hereket edýärsiňiz. Her bir ýagdaýda siz mukaddes ruha göre hereket edenizde, ene bu Hudaýa şöhret getirýär.
Siz şu barada pikirleniň, her bir sözüňiziň üstü bilen, her bir hereketiňiziň üstü bilen, her bir pikiriňiziň üstü bilen siz Hudaýa şöhret getirýäňizmi? Hudaýa sizdiň mukaddes ruha göre hereket edeňizde şöhret getirip bilýäňiz. Tene göre hereket edilende hiç kimden Hudaýa şöhret getirip bilmeýär. Ene berde Pavlowyň aýtşýaly näme diýip otyr berde? Şol birisi de garşy günä eden bolsa diýe, şol günä eden bütünlüği gamlaýyna batmadýaly, inni ony bagyşlamasyňyz diýe, oňa teselli beriň diýip Pavlos bizi şeýletmäge çagyrýar. Ol şeýle kalbyndan töýgü bilen töde ýürlenýär. Haýşa diýärin. Ony dogurdan da töýýändiňizi tasdiklaň. Eger biz şeýle etmesek, ol soňlugy bilen hasam erbet günälere başurmagy mümkin. Biz şoň üçinem birek-birege bolan gatnaşykda gaty terasap bolmaly. Biz birek-birege bolan gatnaşygymyzda hemişe Hudaý esasy merkezde bolmaly. Biziň etýän hereketlerimiz, birek-birege diýen zatlarymyz Hudaýa şöhret getirýärmi ýa-da ýok. Biz hemişe şol toragy toramaly. Biziň durmuşymyz, biziň töwregimizde ýaşaýanlaryň ählisi üçin şaýatlyk bolmaly İsa Mesih barada. Aýratynam şol İsa iman etmeýänler üçin şaýatlyk bolmaly. Siz pikir edip görüň şu wagt siziň ýygnaşykda birek-birege bolan gatnaşygyňyz dünýädäkilere İsa Mesih barada gowy şaýatlyk edýärmi? Eger etmeýän bolsa, men sizi mukaddes ruha göre ýaşap başlamaga çagyrýan. Hem birek-birege bolan öýkü kinäni, günäni bagyşlamaly. Eger biz bagyşlamasak, Hudaýyň sözi gaty anyk diýe, men hem sizi bagyşlamadym diýe. Yine de Pavlos 2. Korintoslar kitabynyň 2. babynyň 7-8 aýatlaryna tövbe edýän günälini bagyşlap, ony özüňiziň töýýändiňizi tasdiklamaga çagyrýar. Ol bütünlüği gamlaýyna batmadýaly, inni ony bagyşlamalysyňyz, teselli bermeliňiz. Haýşa diýärin, ony dogurdan da töýýändiňizi tasdiklaň. Bu 2. Korintoslar kitabynyň 2. babynyň 7-8 aýatlaryna şeýle diýär. Yine de 2. Korintoslar kitabynyň 2. babynyň 10-njy 11-nji aýatlaryna seredip geçelim. Onda beýlekleri bagyşlamadyk wagtymyz şeytan bizden üstün çykýar. Şu barada Pavlo şeýle diýär. Siziň bagyşlan kişiňizi men hem bagyşlaýaryn. Sebäbi men hem birini bir zatda bagyşlan bolsam, bagyşlanymy siziň hatyraňyz üçin İsa Mesihiň huzuruna bagyşladym. Men muny şeytan bizden üstün çykmasyn diýip etdim. Onuň kezaplygy bize ma'lum ahyryn. Siz şu sözler barada oýlanyň. Siz şoň üçin men diýen Hudaý şöhretlap ýaşamaga üns bermeli. Eger biz tene göre ýaşamyzda, biz şeytana şöhret getirip otyrdy. Oň kezaplygy bize ma'lum ahyryn diýip Pavlos. Ol käwat erbet zatlarym goýaly görkezip, özi bizden üstün bolmak isleýär, çykmak isleýär. Hudaýdan üstün çykmak isleýär. Siz Hudaýyň garşysyna örmek isleýär. Aýratynam şol birek-birege bolan agdalylyk, bölünçük barada şolaň üstü bilen bizi şeýle etmek isleýär, özünden üstün etmek isleýär. Şoň üçin ýygnaşyklarda İsa Mesih'e iman edýänleriň maşgalat hökmünde biz birek-birek üçin hem içi dilek etmeli. Birek-biregi goldamaly, birlikde ýaşamaly. Diňe şu zatlar dünýädäkilere İsa Mesih barada gowy şaýatlyk edýär. Men häzir siziň bilen Yusuf barada hem oň agalary barada käbir aýatlara seredip geçmekçi, sebäbi şu ýerde de biz görýäs. Gawanjaňlyk, ýigrinç ýaldatlar nähili erwetlige eltýär. Yusuf özüni Misirlere kul edip satan dogurlaryny bagyşlap bilýär. Olary ol mähirli daraşýar. Yusuf öz dogurlaryna soňlugy bilen syryny açýar. Şu barada biz gelip çykyş kitabynyň 45-nji babynyň 3-8 aýatlaryna görýär. Yusuf dogurlaryna men Yusuf kakam diýirmi diýdi. Emma onuň dogurlary muny eşidenne, olaryň Yusufdan gorkularyndan ýaňa dilleri tutuldy. Yusuf olara, "Goloýragyma gelteňizläň" diýdi.
Olar Yusuf'un goloyuna geldiler. Ol sözüne dowam edip şeýle diýdi. Men siziň müsüre satan dogonuňyz Yusufduryn. Siz meni bu ýere satandyňyz üçin gam çekip puşman etmäň. Çünki Hudaý adamlaryň janyny gorap saklamak üçin meni siziň öňüňizden müsüre getirdi. Yer ýüzünde siziň ähli nesilleriňizi aman galdyrmak we bizi beýik gutuluş bilen halat etmek üçin Hudaý meni siziň öňüňizden iberdi. Şoňa görä-de men bu ýere sizi däl de Hudaý berdi. Bu ýere siz ibermediňiz men diýe. Hudaý meni Faraona ata hökmüne goýup onuň bütün köşküniň eýet etdi. Men tutuş Misiriň hökümdarydyryn diýe. Bu nähili edermelik bilen edilen hereket. Yusuf muny öz güýjüne etip bilmedi. Ony mukaddes ruhyň üstü bilen, Hudaýyň güýjüniň üstü bilen öz dogolaryny bagşlap bildi. Biz geçen gepleşiklerimizde okap geçipdik. Yusuf'un dogolary, ol öwey dogolary bolan Yusuf'y Misirlere täjirleň üstü bilen satdy. Täze olar öz eneleri Yusuf'y gaty ýigrendiler. Yusuf kakasynyň iň söýgüli oguldy. Şoň üçin bu beýleki dogolarynyň arasynda gawanjanlyk ýigrenç döretdi. Ene şu wagt oň dogolary Israilda açlyk bolanyny zerarly Misire gelip oturýarlar. Täze olar eşitdiler. Misirde şu wagt adyk bar. Şoň üçin hem kakalary olary Misire gidip özleri üçin adyk getirmäge ýollady. Ene şu wagt şeýdi hem Yusuf özüni dogolaryna hem syryny açyp oturýar öz dogolaryna kimdigini. Şoň üçin hem dogolary ilk wagda gaty gorkdylar. Ýöne serediň şu ýerde Yusuf nähili olary köşüşdirýär. Özüne erwetlik edeni Yusuf köşüşdirip oturýar. Edelleri täze o ýerde diňe bir dogon näl. Ol 3-4 santy şeýle etdiler. Ene olary şeýle köşüşdirip oturýar. Siz meni bu ýere satanyňyz üçin gam çekmäň, puşman etmäň diýe. Çünki Hudaý adamlaryň janyny gorumak üçin, gorap saklamak üçin men siziň öňüňizden Misire iberdi diýe. Görnähili oň jogaby. Hudaýa ynanýan adam şeýle jogap berýär. Özüne erwetlik edenlere Hudaýa hem şöhrat getirýän hereket edip olary köşüşdirip oturýar. Hudaýly adamlar şeýle hereket edýär. Edil Yusuf ýaly hereket edýär. Ol erwetlik edeni erwetlik etmeýär. Oňa söýgü bilen jogap berip oturýar. Täze Yusuf düşünýär. Hudaý onu töýdi. Hudaý oňa merhamet görkezdi kynçylykly pursatlaryna. Maşgalatyndan aýry bolup aýratynam türmede oturýarka. Ol Hudaýyň merhameti bilen goranlygyny gördi. Şoň üçin hem ol Hudaýyň maksadyna düşünip oturýar. Yer ýüzünde siziň nesilleriňiz aman galdyrmak üçin hem size beýik gutuluş bilen sizi halat etmek üçin Hudaý meni şu ýere iberdi. Meni bu ýere siz ibermediňiz, Hudaý iberdi. Nähili gaty düşünjeli oglan Yusuf. Biz hem şeýle jogap bermeli islendik düşün ýagdaýda. Siziň bilen maşgalaňyzlaryň arasynda dawa jenjel ýa-da agdalalyk bolsa, siz hem şeýle jogap bermeli. Yusuf'un görüldüsine eýermeli. Ýene de 45-nji babyň 9-njy, 11-nji, 15-nji, 20-nji ayatlaryna Yusuf şeýle dowam edýär. Haýal etmäň gidiňden kakamyň ýanyna baryp oňa şeýle diň. Ogluň Yusuf şeýle diýär. Hudaý meni tutuş Misiriň hökümdary etdi. Sen eglenmän, meniň ýanyma gel. Sen Goşan welaýatyna mesken tutarsyň. Sen we seniň çağalaryňdyr agtyklaryň, ownukly, ýerli mallaryň, mahlasy özüne bar bolan ähli zatlaryň bilen meniň goloýumda bolarsyň. Bu açlyk ýene 5 ýyla çekjek. Siziň hiç biriňiz mätäçlik çekmediýäli, men ol ýerde seni we seniň hojalygyňy hem ähli mallaryňyzy derur bolan zatlar bilen üpçün ederim. Yusuf ağlap ähli dogolaryny gujoklap ogşady. Bütün Misiriň Taýlandky nädygmatlary siziňki bolar diýdi. Ene Yusuf özüne erwetlik eden dogolaryna şeýle jogap berýär. Olary üpçün edip oturýar, ogşap, gujoklap oturýar olary. Bu nähili gudrat. Siz hem öz durmuşyňyzdy şeýle etip bilýäňiz.
Tede erwetlik edeni bağışlap, söyüp, goldap, yüsüp ýaly jogap bermeli. Hudaý biziň her birimiziň şeýle ýaşamamyzy isleýär. Yüsüp olara, ene bu 50-nji babda şeýle diýe, gorkmaň, men Hudaý menäme. Siz maňa ýamanlyk etmek islediňiz, emma görşüňiz ýaly, bir topar adamlary diri galdyrmak üçin Hudaý ol ýamanlygy ýagşylyga öwürdi. Siz gorkmaň, men siziň-de, siziň çağalaryňyz da aladasyny ederin diýip, Yüsüp olara mähirli sözler bilen gowulluk berdi. Biz şu zatlary diňe Hudaýyň güýji bilen etip bilýär. Mukaddes ruhun güýji bilen etip bilýär. Biz öz tenimize daýanyp, öz güýjimize görä hereket etsek, şeýle sözleri biz aýtyp bilmeýär. Sebäbi biziň kalbymyzda ýigrenç bar, gahar gazap bar. Şoň üçin hem şeýle aýtmaklyk wagt kyn, şeýle dämi? Ýöne Hudaýyň mukaddes ruhunyň üstü bilen mümkin. Ene biz muny Ýusufyň durmuşynda görýär. Siz oýlanyp görüň, oň öwey dogurlary onu öldürmek islediler. Öldürüp bir guya atmak islediler. Ýöne şo kerwellen gelýänini görüp pul gazanmak üçin onu şol kerwellere satdylar. Ýusuf 17 ýaşyndadyr şo wagt dogurlary şeýle edeni. 17 ýaşynda. Ol kakasyna gaty ýakynly. Ene şonu da biz görýäs berdi. Şeýle erwetlik eden dogurlaryna ol nähili şu wagt kömek edip otyr. Sebäbi ol Hudaýyň öz durmuş üçin maksadyny düşünýär. Gowy düşün ol. Öz dogurlaryna siz maňa erwetlik etmek islediňiz diýe. Ýöne Hudaý şonu gowuluga öwürdi. Hudaý hem öňünden gördü şonu. Tiri aman galdyrmak üçin şeýletdi diýe. Hem beýik gutuluş bilen halas etmek üçin Hudaý meni siziň öňünden iýberdi diýip otyr. Men sizi hem şu wagt biri bilen gatnaşyňyzda kynçylyk bolsa, belki ýygnaşyňyzda biri bilen şeýle gatnaşyňyz gowy däldir ýa-da öz maşgalaňyzda gatnaşyk gowy däldir. Agdalalyk bardyr, araňyzda bölünşik bardyr. Şeýle bolsa men sizi şonu bağışlap edil Ýusup ýaly jogap bermäge sizi çagyrýan. Hudaýyň mukaddes ruhu size kömek etýär. Mähirli sözler bilen gowulluk bermäge çagyrýan. Edil Ýusupyň etşi ýaly. Siz maňa ýamanlyk etmek islediňiz, emma Hudaý bir topar adamlary diýir galdyrmak üçin ýamanlygy ýagşylyga öwürdi diýär. Oýlanyň şu baradyr siz. Gynantaňam biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Ineki gepleşigimize çelli, hoş, sağ olun. Senin adında günem yolu, bütün kalbimi sana tapşır.